Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Şıvara sen men hamırdaydı. Näçe şu aydımçılar, şu Recep Ulugov TV'den başka galanlar var. Men şu akış sapar var, gelip tädin şun ýanyna aydym men şoňa da ýazdym. Hay akış. Sığırın guruguna pıçak döwdüm. Inni çal eşek ýalak aňyrda duruver şoň ýanyna. Şoň ýanyna Gülşat gurdu diýilýän iýmor gowurlýan aydymçylaň birdi şo. Şulemäň ýanyna, harandaň ýanyna şonu şu Gülşat gurdu baryn çeken bolup berdi. Emma wara şol ýanky jygaly begiň mara gözi oýulyp gören günni bulan hemmete görýär aydymçylar. Buna aydym aýdýarlar. Ertire mara ya yegini ya beýleki diýil da bastyryp ýörler. Gülşat Gurdubany 2012-2013 ýylda beneme seýilgäh bara näme? O Ilham Alliýe bara seýilgäh. 13 mart güni ol söhbet pişe bilen begenç diýilýän mara saçyndan tutup restoranyna vurup ayagy ýalaňaç Alliýeden gaçdy. Üstüne de var ýanky şol fataýalak keteninden eden köýnökülje. Gördüňmi? Ha? Bu adamlar, bu ılım adamlary, sungat, medeniýet. Bu adamlar näme ýöne çykanlar ödýän ýurduň içinden. Aman ikitdiler. Sebäbi berde zalimlik, diktatura. Sen bolsa inni täze bir ýerden çykdyň da muny wara iki sözüň biren mara gahrman diýip gurulýan. Gahrman arkadagy prezidentimiz kimin anyrjak bolan bizimi?